Ha musulman doganlarym. Bilmedim ýaňy näporum boldy ki gat boldy. Biz edesemiz indi onkilenji edese bolýar. Porsiş pasohyndan sorag jogabyndan. Allah teberek sen jemden kabul etsin musulman doganlarym. Ýaňky gürrüňiň ahyrynda bir açyklama berdim ha. Ýani biz Hanefi mezhepde şeýdem. Birsi mesaille bolýar mezhebi-de ehli sünneti Külli ehli sünnet bir çukura tüýküripdir. Oňa näme diýerler? Ejma'i diýerler. Ejma'i meselelerde bir adam ehli sünnetiň aýdanyndan çyksa, oňa musulman diýilýär. Ýöne ehli sünnet däl. Bir gumrahyýa giren adam. Külli ummat bir çukura tüýküripdir, şondan çykyp başga özüne bir ýol bejeren adam. Bilýän, düşündirip bilýärmi aýdýan zadym? Onsoň şo taýdan mesaili ejmailerde çe biziň ylymymyz bolsun, çe ylmymyz bolmasyn, çe aklymyz çatsyn, çe çatmasyn. O taýda şol ýaňky tüýkürilen çukura görä bolmaklyk gerek inşallah taala. Hop. Pälwan hälden Onda orayly. Göreli gelbilýärler. Hop. Noktadan ýaşaýyşdy. Alo. Ah, onu körmen mi da yine? Assalamu aleykum. Alo. Assalamu aleykum. Alo, salam aleykum. Wa aleykum salam. Amatyrsyň? Aýda näde ýagşymy? Alhamdulillah, ýegen gawumyň? Gawy alhamdulillah. Ol günde bir sowal soradym. Göde, şu larik, larik bir paşlak bir zat gaçsa, ne form paşlakly fark etýärmi? Fark etmeýär, lara gaçsa, ölse, başdan aýak çykarmaly zyňmaly suwlar. Ýok, onuň suwy näme bolýar, suwy? Suw haram bolýar. Öylemi? Her paşlak gaçsa haram bolýarmy? Dan? Her paşlak bolsa fark etmeýärler. Şo suwa gaçsa, suwuny da boşatmalymy küllen? Küllen boşatmaly bolýar hawa. O palan sebede çekmeli gürrüň ol guýyň gürrüňi, laryň gürrüňi däl. Lar bir duran zat. Ha, guýyň gürrüňi. O guýyň gürrüňi. Palan sebede çekmeli däl, paşlak ýalak bolsa, serçe ýalak bolsa, ýene bir zat ýalak bolsa, ol guýyň gürrüňi irkýär. Larda o gürrüň ýok. Lara näme gaçyp ölse, şo duran çykarmaly. Bilýän. Suwat beze ahunaý. Suwat zadyň bölüp goýup bolýarmy? Ne form şu zadyň bölüp goýup bolýarmy? Şu dogry bolýarmy? Näme bolýar? Oglanlar arasynda. Aleyküm. Wa aleyküm selam. Salam Siz haýsy ýerde nowada durup Salam aleyküm. Hoş gelipdirsiň. Musulman dogan soragy şu wede, ölmäkäň zadyň bölüp bolýar. Hawa, ölmäkäň zadyň bölseň bolýar. Ýöne şu bölmeklikde ogul, gyz hemmesini razy etmeli. Bir tory etmeli däl ki, ana kine bolmaly däl. Birine ýene kärek berseň edip zadyň bolýar. Adalat berseň bir ýöne şolar razylaşdyrmaly ýöne. Ha, razy bolýar ki, hem amal pes onu şonu. Hawa şoför eden aýby ýok. Beter de gawy etýärsiň-de. Ölmäkäň afa-safa etýärsiň, yzyndan dawalaşmaýarlar. Ha, bolýar ne, ýylgyn da. Bolýar ýegen bolýar. Salam aleyküm. Ahun. Jan Pälwan. Aý, oňa işte. Ahun. Göze. Ýegenjan sen çykagyn. Ýegenjan sen çykag. Ýene bir sowal Ýene bir sowal batda. Sen Ýegenjan bulara ijaza bereýin lan. Ha bolýar hiç ýeri ýok. Salam Allah. Bolýar salamat boluň. Jan Pälwan sen gawum halyň. Sora sora. Ahmet Kanawat men kimi? Alhamdulillah salamat ýoň. Elhamdülillah özüň gowmy Ahmet aka? Gowy elhamdülillah salam bol. Jan garawat. Ahun men öňki jelesäňde bir sowal soradym. Şu vakftan çür, vakf mescid. Ha jogabyny berdim. Hawa eşitdim. Ee, indi biz şu ýerde hiç jaý zady salyp bol salmaly däl, şeýdemi? Ýok bolmaýar. Mesjidiňki ta kyýamat çenli mesjidiňki siz faraçada gatnaýarsyňyz, sogaby şol mesjide ýer bilen adamlar inşallah ýeter durar. Düz. Şu mesjidiň e, zirbanasyny hem aýlak goýsak bolýarmy? Pozulyp gidipdir-de. Ol indi galyp duran öz maslahatyňyzda, heýet omanyň öz maslahaty bilen näme etseňiz edersiňiz. Ýoldan aýra bolsa, ol indi öz maslahatyňyz öz eliňizde, näme etseňiz edersiňiz. Eý, tepelenmez ýaly ýa. Ha beter gowur. Sag bol. Ahun aka, e, bir adres berýäň bir Kur'an ähli tasanyň kosun farsi bolsun manysy şunu okaman okar ýaly. Hawa wede näçe tefsir bar. Sadaja hem terjime hem tefsir. Biri bar ahim Abdullah Hamuş Harawi diýe şetrenjidir. Bir jiltdir, ol okandyr, ýogyndyr. Bir hosny bar, her kelemäň aşajygyny ýazypdyrlar, keleme keleme terjime edipdirler. Etejinde-de sada terjimesi bar. Abdullah Hamuş Harawi diýendirler. O bir bar Tefsiri Rawan. Tefsiri Rawan kitabda Muhammed Huseýni Muhammed Hanif Huseýn Zaýi diýe, ýaňky Belujystanyň ulamalaryndan. O-da terjime edipdir Allama Sabunyňky Hanefi mezhebi ulamalary, Allama Sabuni Mekgäň Hanefi ulamalaryndan şo Kurany terjime edipdir erebi, bu-da şony parsy ýurupdyr. Tefsiri Rawan diýendirler adyna. Ondan bärde ýene-de bir tefsir bar, Tefsiri Nur diýe, Tefsiri Nur Kurdistan. Doktor Hurremdele Barahim Doktor hawa, Hurremdele familiýasy bar ýalňyşmaýan do. Doktor Hurremdel diýendirler. Şoň-da tefsirini alyp bilseň Barahim beter gowudyr. Ahun aka şo bir gysgaça fakat şu manysy bolsa, terjümesi bolsa bolýar, bakşa tefsir. Şola şundan çüreyim şawa. Abdullah Hamuş Harawi. Tefsiri Revan, Tefsiri Nur inşallah. Nuhin? Tefsiri Nur, Tefsiri Revan, Tefsiri Harawi di, Harawi. Harawi. Dürüst. Ine ahun aka sowalym soraýyn da. Son sonra soralım da boldy andi. Bolýar, indiki jalasa soranna. Salam aleyküm Ahun ada. Wale hanolan gawmy? Özüň bir uçura. Armanlar Gawy Hudaý. Ahun näde bir sorag bar. Jan garawuz aýt göräýin. Şe biriniň oglanjygy merizleýä. Hop. Oňam maňa kömek ýygnaýa merdimden. Hop. Merdimden kömek ýygnaýa, bu oglanjyk-da ölýä. Oňam şo ýygnan kömeklerini näme etmeli şu adam? Indi ol oglanjykdan üçin beripdirle. Ol şu ýaňky alan alynan adamlar bar da indi. Bir umumy elan etsin. Aga şeýle şeýle men-ä şo kömegi oglandan üçin aldym. Ýa haýsy bir adam üýşüren bolsa özi. Hamana men üýşüripdirin palanyň oglundan üçin. Onda men şol adamlara elan etmeli. Aga palany siz ýa muny Hudaý üçin berdiňiz şol oglandan üçin diýip. Om o da ki Ýok, öldi. Şol adamlara näjire elam etmeli hom? Sadaja gürrüň, inäleken fezaý mejazi bar, belen guň bar. Bu atata puluň gürrüň bolsa tüwelemeden hemme kişi eşder beren puluny öwre almaly diýse. Ýok, indi şolary ýeke ýeke elam etmeli, razy etmelimi şolary ýeke ýeke. Hawa gardaş. Elan etme şolara. Megeriňki bar ha awal Ýok, şu berende. wagt jummadan ýygnalypdyr bir zat, eýt namazdan ýygnalypdyr, bular tanyýaňok da sen, oňam nä Ýok. nä forma Jummadan elan etdir, aýtdan elan etdir, fezaý mejazy elan etdir. Belli ki, şu atamany gözi men çok kömek tagaza etdim. Ýaňky ol musulman dogan Hamyt bar ahy, men kömek tagaza etdim. Bellije bir adam. Şu wagtda palança däl hem şu wagt üýşüpdir hop. Heniz ýetik ýetmedik ýerkän ki, eger ehýanan, ehýanan şu wagt bana hem Hamytjan jennete barşyň gitse inşallah, aňsatjykda men ýaňaşamy post goýýan aga, şu Hamyda beren kömegiňiz şeýle boldy, näme diýýäňiz? Umuman indi bu zatlar beren adam hop ber şoň eçerin maşgalany diýerdi näme, öwrüp aljak bolup duran adam mamyn näme. Ýöne derhal söz elan etmeli ýöne. Hop, ahun näde bu sowala taňryýalkasyn jogap berdiňiz. Ýene bir soragym bardy. Muny aýdyp O soragyň indi bir ýere goýar da, başga da gözeşip durarlar bar-da. Aý bir leze munda jogap ber ada. Aýdanda göräýin, aýt göräýin. Men bir ahundan soradym. Men bir ahun, men seň pejiň mydam dombal etýän-da. Haýsy? Oňam gabrystana baramda diýdim, Şu ölülerden öz ölimizden zadymyzdan dileýän öwlüýalardan zatdan dileýän diýdim. Şu ahuna. Hawa. Oňam şu dogrumy diýdim, dogry diýdi. Sen näme diýýäň şuňa? Musulman dogan. O-da sorasyň sene gabrystana baryp gabyrdaky ýatan adamdan dilemek dogrumy ýa dogry däl. Gabrystana barmakdan iki maksat bar. Gabrystana biri barýar, iki maksat derekli barýar. Bir-ä kyýamatyny ýadyna salmadan üçin, bir-de şu ölen diýip ýatan adamlara haýyr-doga etmeden üçin. Indi Kuran okyp haýyr-doga eder, salawat ýörüp haýyr-doga eder, ýöne haýyr-doga eder. Ondan başga bir zat gabrystana barmaklykda maksat ýok. Olam syrahatan Allama Rafii rahmetullahi aleý Hanefi mezhebiň öz alymy, Reddul Muhtara haşiýe eden adam, Hanefi mezhebiniň otur ulamalary Baby Zyýatul Kuburda syrahatan getiripdir. Şu wagtky ki bir adam gabrystana baranda, Ve la tekulu ýa ýa sahibe hazal kabr, gabryň eýesine baryp, eý, gabryň eýesi, şeýle-şeýle, sen maňa Allaň ýanynda şepagat edip bolawer, Hudaýdan diläwer falan diýmer diýipdir. Bel kimden dilär? Belki fakat Rabbim Allah Tagaladan dilär, ki hemme zat şoňa indi diýipdir. On beýle bir zat musulman dogan, bu halaf sünnet bi. Bu şerigat boýunça dogry zat däl. Maşada baraňda şu wagt Imam Rızadan dileýäň dagy. Hawa. Imam Rıza diýen öz öz tarapyňdan diýen Hudaý Tagaladan dile, biziň de hajatymyzy dogrulasyn, işimiz rowaç etsin diýip dile diýen amany wasyt. Imam Rızadan. Imam Rızany. Hawa. Soraşyň ýene soraň. Aman sen Ymam Myrza kiçekeý haýsy bir ýekiçek. Owala dykgat et öze haýsy bir barýan gabrystanyň Ymam Myrza da bir gabrystan. Haýsy bir barýan gabrystanyň gabyr depelenip duran bolsa, hede erkek gaçyp durup duran bolsa, çe Magtymgulyňky bolsun, çe Daşmataňky bolsun, çe Mümtaz Behawetdin atly bolsun, haýsy bir gabrystan iki hede erkek gaçyşyp dur. Otasyn bazar edipdirle. Gabyr depe gabyr depelenip dur. Şo tak barjak bolsaň Bir zat gerekli barmaly. Şolara nesihat bermäne, şolara toba et diýmäne, şolara wagyz-nesihat bermäne. Emma sen bir gabrystan eken bazar bolupdyr. Bir gabrystan eke her erkek gaçyp dur. Bir gabrystan eke o zada Hudaý ýady üçin-ä tamam özi her erkek gaçyp gelipýä. Şo gabrystana barmaklygyň özi şo wagtda günäkärçilik. Barjak bolsaň nesihat bermeli. Zyýarata barmak dogry däl onjura halatda, hi? Berekella. Gabrystan barsaň salym gabrystana barmaly. Gabrystana baranda sen o taýda baryp ölüden dilemeli diýen gürrüň musulmanlygyň bir ýalňyş gürrüň, bu dogry däl. Diňe Hudaýdan dilemeli, eger orta saljak bolsaň ýanyna öwlüýalaryň hormatyna, pygamberleriň hormaty diýip, diňe Hudaýdan ýalbarmaly. Gabyrdaky ýatan adam Muna hur-gyzda bilen ýatyr, eşidýäňmi? Gabyrdaky ýatan adam olar Hudaý tebarek we taala beýle bir mämuriýetde goýmapdyr ki, gelip bize Hudaýdan diläp berdi. Ondan soň bir gürrüň bar, o-da Hudaý taala ony eşidip dur, eşidip duran Hudaý taala tebarek we taala Sen gelip ölüp ýatan adam eke sebäp de. Bilýäňmi? Bir zat bar şo men saňa doga et diýen, sen-de maňa doga et diýen. Hop, sen sebäp, men-de saňa sebäp. Munda irat ýok. Emma ölüň dine sebäp diýen gürrüň ýok musulman dogan. Hemçinan eke şi Reddul Muhtarda Faslun fin nezr ellezî yekau lil emwatda Allama Şafi rahmetullahi şada babun nezrde sirahaten getirýär ki her kim ki şeýle bir zat ýagyn etse ki ennel meýite Ýetesarrufo, haýsy bir öli adam şu älem-jahanda Alladan gaýry tasarruf etýär, gitýär, gelýär, bir iş bitirýär diýip aýtsa, Hudaý saklasyn şeýle bir etigat ullakan bir günäkärçilik diýip. Ony beýle bir zat ýalňyş bolýar musulmanlaryň, bu dogry däl ýaly. O zyýarat etmek dogry däl onjura ýerde. On ýaly bazar bolup duran ýer gabrystana barmaly näden? Barjak bolsaň salym ýerik barmaly. Baraňda-da Hudaýdan dilemeli, gabryň eýesini dilemeli diýen gürrüň ýok. Bolýar. Taňry ýalkasyn agam. Sag bol. Bu dünýäň abat bolsun. Ödün kuruçyra musulman dogan. Salam aleyküm. Salam aleyküm. Aleyküm selam. Han oglan gowmy? Ajagyň gowy dämi alyň? Alhamdulillah. Salamatyn mı? Oglan armylla kuwat ajagyň. Bar diýsem. Sen gara işiň bolsa. Ajagyň şi şu wagtky ýaşap berşimizde gülen ijtimada şu wagtky meselen ba ahullamyzda, molalamyzda bir bir beter bir kamil agahi bermeýärler şu umure diniden. Älemi? O hem şu wagt bir adam, bir mutehhel oglan öz zenanasynyň mesel bir owrat ýerini gelip bir öz mähreminiň awrat ýerine meňzetse fiqhi taýdan şoň amaly näme amal? Izharmy şuny Hawa-da, soraň tökendimi? Ganymat adam şu elle. Da. Hop şu ezhary şunýalak zady bir möhüm möhüm zatlary menä bir aýdan ýerlerini göremak eşdemak özümdeki okýan. Okýamda özüm özüm täjjüp etdim bu diýdim bir aňsat zat däl diýdim. Gelip baha indi bir şunýalak zatlar aýdar. Ýa mundan başga şunýal bir rize rize göreňde zatlar ýöne. Emel etseň ulakan zat şol. Dogry tamam. Musulman doganymyň soragy şi. Meň soalym şi, ezhar diýip näme diýerler? Şony şu binendeleň hemmesine aýtda ber. Ha, musulman doganyň sora bir ýerden gelaýeti bar, bir ýerde sorag bar. Gelaýet bihak. Kemçilik biz ahun mollalarda. Kemçilik biz ahun mollalary ki jamaa ahun diýip jamaa täl berýäs. Şolarda ki çyn edermen dilewar düşündirip biljek bir jawan oglanlar bilen kakda bäş bolup dost bolup da aýlanyşjak ahun molla gynansak-da jamaa tähwil az berilýär. Bu zatlaryň üstünde biziň hüjrelerimizde gynansak-da döwre ýok, teşwik ýok. Tergip beter az ýagny. Men ýadymda, Ýolmaz Halýanda bir sapar men täze sakgaly giripdim, Türkiýä gitdim, ondan bunda okydym. Oň sakgal sermek bolupdy, oba geldim. Onsoň şonda obaň jawanlaryny men teblig ederdim, Ýolmaz Halýançany bilýändirler. Bir ýoluň güne ýa tyrly goýup, belengu goýup, tyrlyň üstüne özüm gürrüň berip, bir hudaýsa ýüregime şo goklapdy şonda, şoförüm bir gürrüň berýärdi. Onsoň şonda şol obaň ulakan ahurlarynyň biri bir gün meň öňüme geçdi soň. Sen beýtmeli-dä, sen peýtmeli-dä, sen falan etmeli-dä. Men ahun aga, ony hä beýtmeli däl men diýdim. Ony sen ahun nä diýdi soň maňa. Men ne diýdim, hop men ahun nä diýdim. Siz bäş nefer ahun edip dursuňyz diýdi. Şol bäş nefer ahun. Hop siz şulara ijaza beriň da diýdim. Şolara tebligat etsin diýdim. Onda ýok, ola başarmaýar diýdi. Men ola başarmaýan bolsa ne ahun etýän şular diýdim. Du osam. Men ahun aga diýdim. Wede ýoluň oluryny görýän diýdim. Kim kim oturan näme bir kişi şo gözüň öňünde adyny tutmaýyn. Şol oturan görýän diýdim. Şola metjide gelen ahun aga diýdim. Menä şoňa narat diýdim. Ha, sen diýdim, sen ahun aga ijaza bermeýän diýdim. O maňa ijaza bersen aga. Ýok, onda diýä sen diýä agydaň nämeligimiz bilemzok diýdi. Men ahun aga diýdim. Menä sadaja diýdim, höwes edip ýaňşa molla boldum diýdim. Awal iki molla okudym da. Sen diýdim, menden diýdim, näme sorasaň sora diýdim. Hawa, sen diýdim, sora diýdim. Akydamyň gyşyk ýerini sen dogrularyn diýdim. Onam dolanyp näme diýdi? Men seň ýüregiňdäkini aýtýan näme bilen diýdi. Subhanallah. Men diýdim, sen sora diýdim. Men gasam içeýin diýdim, ýüregimdäkini aýtýan. Indi näme edýän diýdim. Dym-dyrs bolupdy. Ýamaşadan diýdim. Hor otag bolýaň diýdim. Ýogsa girer seň hüjräňe diýdim. Dogry hüjresini ýapynypdy. Sen girer seň hüjräňe diýdim. Sen sora diýdim. Men maňlaýymy seždä goýan diýdim. Kuranyň üstüne diýdim. Sen sora diýdim, men ýatan ýerimde kasam içeýin ahun aga. Ýüregimdäkini aýtdy ony hadyp diýdi. Indi näme edýän diýdi. Dym-dyrs geplädi. Hoş onda men-ä barýan ýaka aýtdym. Gynansak-da biziň ýagdaýlarymyz şeýle. Köp ahun mollalarymyz teblig etmäni öwretmeýärler. Bu bir ullakan dertniň haýsy birini aýdaýyn ahyryn. Emma bi musulman dogan soragy näme öňküne? Zahar diýip bir zat bar. Zahar diýilýär-de. Zahar diýenler näme? Haýsy bir erki adam öz zenanasynyň emman janyny arkasydyr şu awrat ýerleri bolýar-da, şony enesine meňzetýär. Hamana näme diýýär aýalyna, seň arkaň meň enemiň arkasy ýalak diýýär. Seň palan ýeriň meň aýallygymyňky ýalak diýýär. Şo mähremlerini meňzetýär, şeýle dälmi? Şonda şo tada höküm ýörýär musulman doganlar. Bir lähze men suratyny getireýin. Inälekem. 28-nji paraň içinde Sure-i Mujadele. Inälekem şu taýda gelýär. Ellezine yuzahiruna minkum min nisaihim ma hunna ummahatin. Hamana zenahan diýe sen meň enem ýalak diýe. Şoňa meňzeş. Şun ýalak ýerde höküm şerigat boýunça sabyt bolýar. Näme etmeli? Awal başdan abarahym olar ýeke barahym öz namysyny nänesiniň aýallygynyň bir has bir ýerini meňzetýärler. Awal başdan olar näme etmeli? Ýaňky gul-gyrnak azat etmeli. Fetahriru rakaba. Şony azat etmese barahym küle şoň ýanyna barmaklygy dogry däl ýaly. Muny başarmasa ki bu wagt gul-gyrnak ýok. Muny başarmasa femen lem yecid fesiyamu şehreýni mutetabi'ayn. Iki aýlap yzly-yzly araza tutmaklyk gerek. Iki aýlap yzly araza tutandan soňram öz näme etjek namysyň ýanyna töbe döş bolmana baryp başarýar. Munda başarmasa näme? Fe in lem ýestedi fe it'amu sittine miskine. Onda 60 däne garyba şu suratyny baryp garnyny doýurmaklyk gerek. Elbetde 60 däne garybyň garnyny doýurmaklykda bu taýda hetmi garnyny doýrup Osam Manahym ýanyna barmaly diýen gürrüň ýok. Biz onda üç däne ýagdaý boldy o-da, haýsy bir adam öz namysyny enesine, aýal doganyna, ýene bir zadyna meňzedip-de, şu dogrusyny aýtsa, şo tada şo zenana, şo tada näme şo zenana ýanyna barmaklyk dogry bolmaýar. Meger ki keniz azat etmese, bu wagt keniz ýok. O bir o bir näme boldy? Ýaňky iki aýlap yzy arazy tutmaly, ondan soňam zenanyň ýany söhbetdeş bolup başarýar. Munda başarmasa näme etmeli? Ýagny meni izhar bir zat başarjak ýa-da munda başarmasa onda 60 däne garyba taam bermeli. Elbetde 60 däne garyba taam bermäkäň-de zenanyň bilen söhbetdeş boljak bolsa başarýar elbetde. Muňa diýýärler musulman doganym zahar etmek diýýärler. Ha. Ine hem ýol bolaňda biri gelse gelämar görüň. Bir göreýli. Sagadymyz hem dokaýarmykdy, hem wagtda bir mudar. Bu gije iki jelese boldy. Gynasak-da biziň jymgalymyzdan, jamaatlarymyzdan, zatlarymyzdan ýani bara hem mesaille beter az aýdylýar musulman doganlar. Şu günde bir jawan oglan gelipdi we şol öz jawanlygynda külen aýalyny üç talak edipdir. Indi hop gelipdir, gürrüňleri gurapdyr, aýat-Kuran terjimesini eline alypdyr. Aňlapdyr, görüpdir, men şo wagt aýalymy üç talak etdim diýýär, ahun aga indi men näme etmeli, näme edip bolýar? Eger biziň jawanlarymyzda şu zatlar, şu jumgalarda, jamaatlarda şu mesaýylla aýdylan bolsady ki, gynansak-da bu zatlar ýani 199 aýdylmaýar ýani. Gaty bir gynanç ýani gynanç. Hop. Göreli, haýsy musulman dogam gelip bilýär görmeli. Ýogsam türkmen iliniň aslynda esalaty wagan gawy milletde biz, zehin millet, ökde millet biz. Din söýer millet biz elhamdülillah. Taryhymyza baksak beter bir edermenlik bar musulmanlygynda. Emma gynansak-da biz ahun mollaň kemçiligi derekli şu ýagdaýy başa gelen musulmanlar. Assalamu aleýkum. Salam aleýkum. Wa aleýkum salam. Sagman otyrsyňmy? Şükür daýa. Ahuna gurummy? Sag elhamdülillah. Salamat bol. Gawmy özüň? Salamat bol, sag bol. Jan garawat işiň bolsa. Bir bir teswire görünip duranak, ýöne sowalymy edeýin. Seňki de maňa görünip batanak, sora görä sese gelýär. Şi ahullamyz bar, mollalamyz bar. Hawa. Ýa bir sürü sellelemiz bar. Nämelerimiz bar? Mahsusan muhataplem şu ahulla. Hawa. Şuma biz tatarda oturýakda, tatar soflada. Dogry. On bir aýatda töwhirde oturýarlar, meselem bir adam aýrylýar, ikindi agşam sadaka berilýär, ýa öýlän sadaka berilýär. Ondan ämin töwhir galdy. Indi gaýdylmaly-la. Hawa. Oň şo taýda bir bessegarlaň biri oturýar, şol märekede galýar-da, jübüsinden pul çykaryp, şu ahunlaň oturanlaň her gaýsyna, gala bäş ahun bolsun, bir ahun bolsun, on ahun bolsun, şulara oturyp pul paýlaýar. Töwhir-ä bir garyldy, muňa-da bir töwhir galdyrýar ahunla. Aýa şeriatda dogrumy şü? We-de musulman doganyň soragy şi, Aýada zada barýarlar, ahun molla doty, garaşy doty, Hom ahun molla diýýär, töwhir galdyrýar diýýär-de. Ondan soňram diýýär, ýamaşa ahun molla pul paýlaýarlar diýýär, ýamaşsa-da muňa-da ýene bir töwhir galdyrýarlar diýýär. Dykgat ediň musulman doganlarym-da, şu zatlar ahun mollaň yzzatyny, abraýyny, sylagyny, hormatyny ýere çalmak. Dünýe maldan çürim öwrüläp doga etmekligiň näme manasy bar ahyry? Sen eger bagan ahuna berjekmiň, ahuna kömekçi boljakmyň, garyplygyňy bilýäň, muhtaçlygyňy bilýäň, gabatdan ber. Ki şi jamaň arasynda şi şon pul hemme kişiň ehtiýajy bar. Garyp, garyplar-da bar şo dada. Ahunlar köplenç garyp-da dä özi. Köplenç ahun ekeden görýän bar, umuman garyp däl. Ol garyplara bermän, ahunlara berip ýamaşjadan bir häk etmeklik bir Hudaý tagalaň söýjek zady däl. Berjekmiň ahuny gabatdan ber. Berjekmiň şo dada, oja garyplara berýär. Oňam bu gelşikli zat däl dost şerigat taýdan. Betbini döretýär ahun mollaň hakynda. Internet çigiji beter zeýifmi näme? Hawa. Internetimiz gaty zeýif boldy. Habar goýaýly. Allah Teala kabul etsin, kutaýlar maaf etsin. Assalamu aleýkum. Assalamu aleýkum. Salam aleýkum. Wa aleýkum. Hal oglan gowmyň? Hafyzjan gowmy ýagşymy halyň? Ýusupjan senmiň? Hawa gowy dämi halyň? Sesinden tanydym ha. Sagmy atyňmy? Gowdam halyň. Alhamdulillah. Janyň sagmy? Gurban Hudaý. Hawa alhamdulillah. Gurban Hudaý. Alhamdulillah Hudaý şükür. Gowdam özüň. Hawa alhamdulillah. Yo, ýaňky ýaňky aýdan soragy. Waleýkim salam. Hawa jan näme diýdiň? Ýaňky adamyň soragy diýende şu ahullara pul berilýär diýmeýärmi? Hawa hawa. Ol şo bizi bakada-da bar şo hemme kişi berilýär şo hajy ulukara hajy adamlara ahullara şeýdip berilýär pul. Hemmesine berilýär. Aýatçy Aýatçyň hawa aýatçyň özi bir ýaşuly adamsyna 50 müň tüwen ýa 100 müň tüwen berýär her gaýsyna 5 müň tüwen ýa 10 müň tüwen paýla diýip dobara doga etdirýär. Hawa-da türkmen il dogrusy şu doga etdirmäne beter göwünjeň. Men düýn öňňin ogluma aýtdym eşidýäňmi? Ogul diýdim, birine sadaka bereňde doga et diýme şoňa diýdim. O näme diýip? Şol Hezreti Aýşadan rawaýat bar. Hezreti Aýşa razyýallahu anha birine sadaka berende, sadaka iberende, ýanyna keniziniň gul-gurnagyny iberermişdik. Bar şoňa. Gözle näme doga etýär? Şoň dogasyny öwren-de gel, men-de şo dogany şoňa etjek, meň sadakam kyýamata galsyn diýermişdik. Ýöne türkmeni heniz türkmen şuny düşünmeli, aga, sen şu berýän sadakaň hakynda Hudaýtagala Kuranda aýat indiripdir. Ve men yukridullaha kardan hasana, ellezine yunfikune fi sebilillah, olar Allahyň ýolunda harç etýänler, Allahyň ýolunda berýänler, şoň hakynda Hudaýtagalaň öz wädesi bar, artdyrjak diýipdir. Sen oňa sadaka berende Hudaý üçin ber, ýalňyz sen bilseň bolýar. Oňa sen doga et diýmekde bir edafa bir gürrüň şu ýaly. Türkmen il arasynda bir ýoň bolupdyr-da, doga et-de doga et. Aga sen şo berýän sadakaň özi dogadan göňde. Şoň hakynda aýaty-Kuran inipdir-ow şo okydy. Hudaýtagala men artdyrjak diýipdir. Bilýäňmi? Palança barabarda etjek diýipdir. Palança sogap-da berjek diýipdir. Şeýle bir derejeli zady kenara goýup diýen ýaly dogadan han tamam. Bilýäňmi? Gara şol şoňa doga etdi. Çünki bu bir Geçiki tertipde sahabalaň, aňyrdan tabeinleň zatlaň tertibinde şeýle bir zat dogrusy bir kitapda göremak. Berýärler sadakany, doga deden bolsa dogany öwren-de gel, şo dogany şoňa etýärler men sadakam kyýamata galsyn diýýärler. Olam şu tertip bir gelşikli zat däl ýaly il arasynda. Birde Hafyzjan şu ahulla fakat şu özi elminden çirim öwrenýälemi ýa milletden çirim öwrenýälemi? Biz milletiň zekat puly bilen, üşür zekady bilen hüjräni ýörtýände, biz öwrenmekligimiz awwala özümizden çirim, muňda zekaty millete öwretmeden çirim. Eýni bir baý aga işlär, zähmet çeker, baýar, zekatyny bermese bar-ýok maly haram etşi ýalak, biz ahun molla-da okyp, ylym öwrenip-de, ertirki gün milletiň derdine derman bolmany, binamazlaryň yzyna düşmäni, halal-haram saýgarmasak, aýtmasak, jähennemiň-de iň telek ýeri biziňki boljakdyr. Halkdan çürim, özümizden çürim, ýöne wezipämiz umumy ýer. Biz wakada ahulla bar-da bir näçe nefer bar, öz näçe neferden-de kän şaýat kärräk bolsun. Ýöne fakat öyle gezip ýa-da bir sadaka, toýa bir zada gelmese, ýöne hem iniş garaçyl ýanyp gezip ýa bir nasihat beren ýerleri ýa bir zat beren ýerleri ýok. Ýok, gynansak-da hemmesi däl, ýöne köplenç türkmen il arada hüjrelerde bir ýani barahym suratynda barahym ile jam täl berýän ahun mollalary köplenç gynansak-da şu syratda, şu suratda gezip ýörler. Ýöne bir kemçilik-de bar ýöne. O bir kemçilik näme? Hamana seň tohum tijinde bir ahun bar bolsa, şuny töwerekde etýärler, başardygyndan bilýäňmi? Töwerekde näme etýärler? Her kim öz tohum tijine ahuny gollaýar. Işleme ahun aga diýýär, mekdebimizi ýört diýýär, metjidimizi ýört diýýär. Sen hiç zat bilen işiň bolmaly diýip bar. Onda o tarapdan faryg etmeklik-de siziň wezipäňiz-de. Ýöne faryg etmeseňiz-de biziň wezipämiz öwretmeklik. Ýöne aýtjak bolýanym, wezipe iki taraplaýyn-da bar. Siziň-de wezipäňiz bar, biziň-de wezipämiz bar. Ahun aga-da näme, şol hüjrede okypdyr, bir alyp barýan kuwwatly iman-da ýok, alyp barýan dilewarlyk-da ýok. Onuň kelle okypdyr, gelipdir, indi goňşulykda başyna düşüpdir. Muňa bir Allah kuwwat berip duran-da ýok. Näme etsin ahyr? Bu-da şo dünýä bolýar-da Gurban ene. Bu-da bara-bara batyp gitýär, bilýärsiň. Iki tarapdan-da wezipämizde kemçilik bar. Biz ahun molla tarapynda kemçilik bar, siz garaşyň tarapynda kemçilik bar. Siz inşallah özüňizden keyin gaýrat ediň, olary hak tanýarsyňyz. Gollan, ahun agza işiň bolmasyn diý. Hawa, işiň bir onam bäş karment bollan, eger dilewar bolsa, zähmet çekjek bolsa bar ahyn. Istidady bar bolsa, şondan iş almaklyk siziň wezipäňiz inşallah. İnşallah. Boldy inşallah. Bolýar, taňry ýakyn. Bolýar inşallah. Bolýar, arman. Bolýar, salam aleýkum. Salam aleýkum. Daýy gawy. Salam aleýkum. Gawy azam ýaşym Armanlar bar. Salam, gawmy özüň? Başda bir soragym bar siziň. Hawa. Ahulla. Bir şu Türkmensährada agullamyz bir agzybirçilik bolsa gowy dämi şi biri wehabi diýe biri näme diýe bizä şu özümde bir tükenşi haýsynyň kebine gulak açjagyňy bileňak şulaň bir şuny bir näzire bolýa şu bir bir agzybirçilik bolsa külli Türkmensährada bir özi bir näme bir hemmesi bir dogan diýen ýanak şulaň bir agzybirçilik ýok. Ol ahun ne gelýär meňki dogry diýýär, bu diýýär meňki dogry diýýär. Biz-ä şunuň arasynda galdyk. Bu gije köplenç gürrüňimiz ahunlaň gürrüňi boldy bu bölekde diýen-dä. Allah Tagala haýyr etsin. Seň aýdýan zadyň gawy gürrüň. Hawa, asyl ki bolmalyň özi şol. Şon okulýan zat Hanefi mezhep, dilimiz bir, pygamberimiz bir, kitabymyz bir, şerigatymyz bir. Tohum tijimiz-de bir türkmen-de, başga bir zada ýok. Onsoň okaýan zadymyz Hanefi mezhep. Hemmejek bir bolup bir çukura tüýkürmeli-da. Asyl bolmalymyz şi. Ýöne nädip bolmaýar bilýäňmi? Nädip bolmaýar? Men owal hem ertir sorag edildi ki, men ýene jogap beren bolýan. Nädip ahunly agzy bir bolmaýar? Ahun mollaň agzy bir bolmaýanlygy bir atdy bir zat. Hamana bir eneden ýedi ogul, ýedi gyz dünýä gelýär. Hemmesi bir göwrede ýatan, bir eçer maşgalaň adamsy, bir ene-ataň eliniň aşagynda ulalyp eklän oglan-uşaklar. Ine-älek hem ulalyşýanda on bäş, 20 ýaşaýar, oň gapdalyndan sary saç gelýär, muň gapdalyndan gara saç, o durmuşa çykýar, o beýle, ine-älek hem ene-ata aýrylýar-da, görseň şo taýda mirasa oňuşman durlar. Ondan bärde-de oňuşmaýarlar. Näme? Näme oňuşmaýarlar? Kitap bar ki, şerigat bar-da, oňşamalylar. Kitaba durmaýar. Içinde nebsiň ugruna gitýän bar. Şeýtana bar taby bolýan bar. Hakyna kaýyl gelmeýän bar. Gynansak-da şo zat biz ahun mollada-da bar. Biz ahun mollada-da kitaby üýmeýän bar. Kitaba görä bolmaýan bar. Bilip durup depeleýän bar. Haka görä gitýän elhamdülillah az däl. Olam ştada seň aýtýan zadyň gawy zat. Bolsa beter gawy zat. Emma bolman nuda. Bolman nuka näme etmeli? Bolman nuka eýne namaýyndeý mejlis seçişiňiz ýalak. Şura seçişiňiz ýalak. Dehyar seçişiňiz ýalak. Şoňa meňzeş bagşylar seçişiňiz ýalak. Ahun mollalary seçmeli bolýaňyz. Seçjek bolsaňyzda aňsatjak ýol birä doga ediň ýa Alla menä garaç adam her kim bir zat diýýä ýa Rabbi Alla meni haka hedaýat et meni dogra hedaýat et şuwagt men seni öz ýoluma çagyrmaýan Men diýen saňa doga et diýen, şeýdýän. Ýa Alla sen meni hedaýat et diýip Hudaý saňa özüne ýalbaryň, ikilenjden-de soragyňyzy soraň, Hanefi mezhepden soraň. Hajy ahun maňa aýdyp berdi. Çärämiz ýok, ahunlar seçmeli bolýaňyz. Görüň, biziň aýtýanymyz dogrumy, olaň aýtýany dogrumy? Eýni, her bir dükdere barmaýşyň ýalak, her bir taraşkara barmaýşyň ýalak, her bir baraky şoň çörekhana barmaýşyň ýalak, eýnen şo suratynda ahun mollaň hemmäň sylagyny, hormatyny saklaň, Emma içinden pitikläp-pitikläp görüň haýsy Hanefi mezhebe görä. Sorap alaň işi ýok ýani. Sadaja gürrüň hamana şu wagt men aýtýan-da, men şo soraň başynda doga etýän, ýöne elim galdyrman doga etýän, men doga etýän ýöne. Miman bolup barsam miman jaýyma doga etýän. Şuny sen menden sora, men saňa Hanefi mezhebden ýazyp bereýin. Ondan-da sora. Hajy ahun maňa mezhepden ýazyp berdi. Olam inşallah şu mezhebe barsaňyz, doga etseňiz, mezhebe barsaňyz, inşallah saýlanarsyz, elekden geçirme bolýar bizi. Şondan başga çäre galmaz. Ýa bu Türkiýedäki oglanmy şu? Eliň agyrma Hajy agam, saňa ýakyn. Bolýar, gözüňe degin, bolýar, haýyş etýän. Allah. Özüň huruçyr agam. Özüm de vursam boljak. Hop, elhamdülillah özi vurdy. Hey, Türkmen millet diýsene. Türkmen millet. Salam Ahunay. Salam aleyküm. Ýagşymy howaň Ahunay? Elhamdülillah, sag otyrsyň. Hudaýa şükür. Sen gara Ahunay meň bir soragym, meň bir soragym barsa. Biri meselem bir sadaka edýär-de maşyn alypdyr, hulasa jaý salypdyr, bir sadakasy bar. Hawa. Şo sadakada, şo sadakada baý adamlar gelýär, şo nahyl garyby çagyrmaýlar, şo sadaka nahyl bolýar? We-de sadakala awala iki forum. Bir sadakat bar wajibat, bir sadakat bar nefilýat. Musulmandan gulak as. Sorag şuňsuna we-de, sorag şuňsuna, e, bir maşyn alýar, motor alýar ulara. Onsoň çagyrýar ony muny diýýär, sadaka diýip diýýär-de, baýlar çagyrýar. Ne garyplar çagyrmaýar diýýär. O baýlaň iýmesi näde diýip, şeýle dälmi? Şony aýtjak bolýar, dogrumy? Baýlaň Taýlap çagyrýar-da, bir adam çagyrýar ki, taýlap getirýär-de, şony meselem sadaka bolanda külli garybam gelmeli-de, görýäňmi? Hawa, dikkat et, o-da sadakada iki forum. Bir wajybat bar, bir nefliýat bar. Wajyp sadaka fakat garybyňky. O seň üşrüň bolýar. O seň zekatyň bolýar. O seň baş biträň bolýar. O seň keffaraň bolýar. O seň nezriň bolýar. Muna fakat garyba bermeli. Iýdirjek diýen bolsaň, içdirjek diýen bolsaň. Emma bir siz sadakana bolýar, nefliýat, nefil sadaka damana maşyn alypdyr, aňa hoşdana barasyn bir adamyny üýşürjek. O tada söýgülisi şo ki, garyplary çagyrsyn, baýlary çagyrsyn. Ýöne hop, beýtmekde ki, baýlary çagyryp, garyplary çagyrmasynlyk bu bir dogry zat däl ýani. Emma o çagyrmaklykna ýalňyşypdyr-da, onda da baý agaly gelip iýse, onda bir muşkil ýok ýani. Ýani edilen iş ahlagy taýdan, imany taýdan gelşikli zat däl. Sadaka kabul bolýar-da şonda. Ha fark etmeýär. Elbetde bir zat bar ýöne bilýäňmi, şu teberrüm bilen, şu bahaçylyk bilen, zatlar bilen adamlar üşüp çaşyp bermeli, öý saldym, maşyn aldym, motor aldym diýip. Hudaý saňa bir nygmat beripdir, bir garybyň elinde bir 100 müň tümen, 200 müň tümen bas bir çukur doldur. Bilýäňmi? Sen garyp bilen baýlaň garnyny doýurýarsyň. Bir o dok adam. Hudaý seniň yhlasyňa görä inşallah sogabyňy berer. Ýöne çok bolýany mundan gowusy söýgüsi näme? Diläp gelýän adamlar bar, muhtaç adamlar bar, gerekli adamlar bar. Ene taň haýryna ýa şolara bermek. Ahuna ýene bir soalym bardy, şonam jogap berip bilermi? Bilsem aýdaýyn, aýt göräýli. Meselem bir ýaşuly adam juwan gyz almak näjirä? Ýaşuly adam jawan gyz aljak bolsa, gyz eger razy bolsa. Hawa, 60 ýaşynda, 50 ýaşynda, meselem 20 ýaşyndaky gyz almak nähili? Gyzyň özi eger razy bolsa, irat ýok. Galypdyr gyzyň özüne-de, ygtyýary bar. Akyly, balyg özüne galypdyr. Öz wujudy-da näme, özi razy bolsa muşkil ýok. Razy bolsa muşkil ýok. Razy bolsa muşkil ýok. Sag bol ahun. Özüň hurusur aga. Assalamu aleykum. Assalamu aleykum ve rahmetullah. Ve aleykum assalam ve rahmetullahi ve berekatuhu. Sağ atıyorsun. Ustad Hafız gawum hal okalyň. Sağ atıyorsun. Elhamdülillah gawum. Gawum ýadyň. Köp atıyorsun. Halimat. Men Can Garawat. Gulyzadaň obasy. Dosy. Nere? Dawut Gulyzada. Hey vay. Ajap adam. Beter gawy. Tüwelemeden Men salamat bol. Men oňa ýön. Salam aleykum. Assalamu aleykum ahun näde? Salam aleykum. O birine geçdi. Ahun näde näzir hanym? Gawy dämi hanym? Tanydyňmy? Tanymadyňmy? Ýusup men. Ýusup men, Ýusup. Molla Ýaşaryň dogany, eý waý ahun näde näme sen? Gowy dämi halyň? Sag-aman gezip ýöräňmi? Jan ahun näde? Sen soraň sora Ýusupjan maşyn içinde ne muny aýyrdym gyz çekýän owaly. Ussat Hafyz bir soragym batdy. Şi musafir namazda şi parzyny bölmeli şi sünnetini okymalymy şuň birintek okymaly diýe birintek okymaly dä diýe. Nähili şoň bir açyklap beräýseň. Kän adamda şuny bilenak dogry. Hawa sorag şuň üstüne wede Ähli sünnet boýunça, Henefi mezhep boýunça sapara gidemizde sünni farza ki bölýäs. Dört rekatlara bölýäs-de fakat. Öýlän dört rekatyny bölýäs. Ikindini dört rekatyny, ýasyny dört rekat. Agşam üç rekat bölünmeýär. Ertir iki rekat öz jaýynda. Farzy bölýäs. Sünneti okymalymy ýa okymaly dälmi? Men awalky ýazan kitabymda ibereýin. Dört kitapdan ýazdym. Ertir namazyň sünnetini safarda hetmin okymaly. Hiç ondan geçirmeklige ejaza ýok. Galan namazlaryň sünnetlerini bar, okysaň beter sogap kän, beter gawy etýärsiň, ullakan derejäň eýesi, okymanyň bilen günäkärçilik ýok. Ýöne ertir namazyň sünnetini hetmin okymaly. Birje suratyny okymasaň bolýar, ertir namazyň sünnetini. O-da fakat seferiň gününde, safarda bolsun, mukym bolsun, hamana gün ýedide dogýan bolsa, sen ýedä on daga barka turup dursaň, bäş daga dähret, inäle kem sünnet bilen parzyňy okajak bolsaň, Küllen sen farzyň elden gitjek. Şol ýalak çe seferde bolsun, çe mukimde bolsun. Sen maňa ertir namazyň sünnetini äpberseň bolýar. Ýogsam atly suratynda ertir namazyň sünnetini safarda hetmin okymaly, emma galan namazlaryň sünnetlerini okysaň beter ulakan dereje, ulakan sogap beter gabat ýer. Okymanyň bilen-de günäkärçilik ýok. Wagtyň, eger wagtyň Hop, bolsa, boluşdymy? okaýamaly bir moho Wagtyň bolup okymasaň-da günäkärçilik ýok. Şuny bilem, wagtyň bola-bola ýene okyman bilen günäkärçilik ýok. Boldy salamat bol ahuna. Salamat. Internetiň bol. Boldy boldy inşallah. Bolýa Allah ýaranyň bolsun. Bolýa bolýa. Assalamu alaykum. Hop. Näme şenem. Bir göreýli. Bu gijeni bilmedende de boldy, bolar efekte boljak. Hop. Ahyrky iki nefer diýýärler muňa. Iki nefer vurdum. Wagtam bilmeden ne bolup bardy. Assalamu alaykum. Han oglan ne özüň görünýärsiň, ne sesiň gelýär. Küllen size gelen ak diýip durlar. Bu gije internetimiz bolmady, näme? Aýtýan jilämiz bolmady bu gije. Allah taala maaf etsin. Ya Allah. Hop, mundan ne izahy ursaň iş berer gaýtam maňa. Ýok ýa-da küllen gir eder. Hany göräýli. Ha, gyna hakda ses gelmeýär. Bir göreýli. Assalamu alaikum. Ne bolmasa gerek boldy. Hop, musulman doganlar. Bu gije bolar edaýly. Tamam, men ne ýadap bardym. Allah Taala kabul etsin, kutaýlar mağfiret etsin. Başga musulman doganlar ki soragyňyz bardy. Hulasa nobat ýetmän, gal bagyşlap olyň. Allah Taala kabul etsin. Inşallah hemmete deýliň. Türkmen ili bir gawy millet. Esselamu aleýkum ahun däde. Esselamu aleýkum. Wa aleýkum esselam. Sag otyrsyň. Sesim barýarmy? Allah Öz özümiz ýarak bolýar. E? Sakgal bolýarmy sakgaly? Ortakyna. Duran haýbatdyr ha bolýarmy ol? Oturan ýerinden gözläp otyrmyzmy? Ay Allah Boldy salamat bolun. Allah Assalamu alaykum.